Söýgüýmkä seni beýle küýsetýän. Bugünüm ornaşanok älem jahana. Ýatlamalardyr belki saňa suwsatýan. Bir görmäge tapylmadym bahana. Gelsene edigim bassana bagyra. Şemal ýaly baglasana göwrämi. Kölegedey geçip barýan ömrü kim gadagan etsin pynhan söýmäni. Senli geçen günlüň azasymyka ýa aýralykmyka bagrym eleýän. Duşuşukly günlüň howasymyka wadaly ýerlere elim dolaýar. Ýagýan ýagşym iňýän her bir damjasyn posalaryň baly diýip öpeýin. Mahmal bägülleriň elwan gonçasyn bagyra basyp gujagymda ýatyň. Söýgümi ýa ara düşen aýralyk saňa beýle howlup durýan nämeke? Neçe mendil daş bolan soň aralyk söýgüýüm şonuň üçin küýsetýänkä? Aýralykdyr ikimiziň hem ýaramy. Bilýän senem garaşyplar söýýäniň. Näçe uzak bolan bolsa aramyz şondan bilmese beter söýýärim.